أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر. Sad müteşabih ayetlerdendir. Ol Allah tebarek ve Teala bilen Hazreti Resul-i Ekrem'in arasındaki esrarlardandır. Wagdu nasihatin eyesi bolan Kur'an bilen qasam içýär. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberliği haktır. Belillezîne keferû fî izzetin ve şiqâq. Belki kafirler hakkı kabul etmekten nihayette tekebbürlük edip ve Hudaýy ve Hudaýyň Resulüne düşmandırlar. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص. Biz şolardan ozal köplerçe qarnynyň we zamanaň ählilerini helak etdik. Ve şolar nihayette dad we feryat etdiler. Lakin ol wagt nejat wagty däldir. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. Ve Mekkeň müşrikleri özlerinden bolan bir adam şolarga resul bolup gelmegine teaccüp etdiler. Ve kafirler aýtdylar, bu adam, yani resul bolup gelen bir jaduger yalançydyr. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. Aya bu adam köplerçe hudaýlary bir hudaý etjek bolýarmy? Yani bu köp hudaýlaryny aýryp ýerine bir huda bar diýärmi? Tahqiq bu zat nihayetde geň we teaccübe galmaly sözdür. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. Kafirler bir-birlerine aýtdylar, ograp gidenlerinden soň, "Ýöreň öz hudaýlaryňyza muhkem ýabyşyň. Tahqiq maksud we istelýän zat şudur. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق." Biz bu sözü, yani Huda birdir diýen kefi, soňra milletlerde eşitmedik. Bu zat däldir, meger bärde çykarylan we ýalandan aýdylan sözdür. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. Aya biziň aramyzdan faqat şoňa Qur'an nazil edilermi? Belki kafirler men Qur'anymyň barasynda şekdedirler. Belki şolar henüz men azabymy datmandyrlar. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. Aya Mekkeň kafirleriniň ýanındadyrmy? Beýik bagşyşly we tamamy işinde galyp bolan Perwerdigaryň rahmetiniň hazinesi. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. Ya da asmanlaryň we ýeriň we şolaryň arasyndaky zatlaryň ihtiýary şolaň ellerindemi? Eger şolarda bolsa, asmana we arşa çykdynlar, çykylýan wasileler bilen. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. Bular nihayetde har leşkerdirler. Şolar da başka milletler yani mağlup bolup har ve zelil boljaktyrlar. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد. Qurayşlardan ozal geçen Nuh'un kavmi ve Ad kabilesi ve mihların eyesi bolan Fer'aun özlerinin peygamberlerini tekzip ettiler. وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. Ve Semud kabilesi ve Lut'un kavmi ve Şuayb aleyhisselamın kavmları özlerinin peygamberlerine tekzip edip yalançıdır deyip getiren dinlerini yalanı nispet verdiler. Şolar nihayette ulu cemaatlardırlar. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. Olar hiç zat däldirler, meger hemmeleri özleriniň rasuluna
yalancı diýip tekzip edenlerdir. Pes şolaryň hemmesine men azabym nazil bolup helak edendir. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. Bu Mekkeň müşrikleri hiç saatga muntazir däldirler, meger bir sese muntazirdirler. Ol ses gelenne bir saatda olarga muhlet berilmez. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. Ve kafirler maskara edip aydarlar, Perverdigar biziň paýymyzy